Satkan çayı munna ne ngaw bir killikda da gowjada da keni bitta da keni ýene ama da gaý soňky bir killikda şoýoga içinde öýde hal çürödüm ha o şoň üçin aýtdym sen la katan bol ay gaýy gowjada da keni maylar bire la katya bor davay bor sıptırmayın davay gel kim men mi sen vay sen sana dip dur Bağışlan ben yanlış deyip durun doğan bağışlan. Gelmeyen şkay gel. Ağrı'ya bak oturdum ol gowjada attırıttım ol gatony alan der eken. Gelmeyen şkay. Bağışlan ben işe gitmeli. Ey mana biliren ok gel şkay gel. Etra keni men etin onlaryny bilen olsam. Ken ayağıma çeken ok bolin. Gel. Ne mol ya tur. Gel ne? Oraya otur ya. Ne edeyin onunla? Ştarak gel. Gat yakın oluyor değil mi? Yakın olan okşol. Bağışlan men bilmän iptir. Men ýöne ütköş diýen admam ýok ana, hepsi meni çağırıp näme etsek bolam meda, näme diýdim men sana. Sen bil ýeşleýin diýdin şonu. Ataýda aýdan dadyn gaýtala. Otaydı. Atay. Onu gaýtalasam goýberersiň ha? Oy, sen menem gitjek işim şundan men. Aýsam goýberýän dämi? Aýsam menem gitýän. Gowjada dekeni. Dawutdan. Awwa. Goýup, sana burada aýdaýynmy? Ha. Şo söz eşitmedikmi? 2 ýyl boldy. Ya. Ha, yaman hoş ýakda ýene aýdaý. Ýene aýdaý? Ýan diýdim ha. Diýende ýene öwredikdi. Yo bäri afu dolpmy, bolmy ýagdaýlan. Ay ha, elbetde. Bir ýere aýsam gidip bilýänmi? Menem üçin işim. Bolly gepleşdik. Gowjada dekeni. Sabol. Sana da tamam. İki borda kere diýdim ha. Sen goýberýän ýok ştaýda dur, ýygy bar ente torun abi. Men gyssanma so men ertirem sen ertirelim olsa. Sanmasma ýok ştaýda dur. Keypine mi? Sen mara. Men üw. Keypine mi? Kuma ya, wa keypine. Vay. Yo, ertirem ştaýdan geçsen men dogan. Bugün gyssaňra ertir elim boş. Ona ertir öýläne sen üw şu berem. Yo, bugün göreniň ertiri ýok. Ha? Üw diýen men gözüm petret dursunday. Vay. Näme üçin öwmeli? Üw meni. Üw vay näme üçin? Sataşdym öýdýän. Näme diýip öwsem Şadır. O godon köýüň bar eken tuwalamy. O renk o açyk. Gutly bolsun. Nesip etsin. Yo, duran tak. Bolanok. Şu men goňşymyň, şu köýnek amanat. Amanat. Awa, sen men öz zatmy. Sen Amanat şu. Beybe. Ana, o odun sunkan var eken, en nasıl yansa, karaca. Awa, gözüren gora. Nesip etsin. Kawul. Ýöne baram. Ha. Şu sumka bile köýneň eýesi bar. Düşündiňmi? Şu sumkany koşum garada, şoň üçin men de işdi bak gaýtdym şunu. Sen şulamanyň. Sun kodyň kudam. Yok, sen men öz zatmy. Ay, bana ýer wallahi. Ay, iň olsun näme dellisene. Näme sen kuşana aýt men şonu goýunny. Tutanlar meni kultura, o näme senki? Yo, duran tak düşünşeli. Indi sen menne öwere zat ýok diýjek bolýan. Zat, ýogum da, ýoga. Seni de bir zat ýoga. O näl bol sen gowja seredýän näl bolaýmy bolaýmy? Ay, gözüm durulum bolsam, hiç de adam ýok ştaýda. Ýöne bir ýagdaý döretip bolýar. Ha. Sen meni, men hem eşiklemem ödüm ki. Ay bolýar, seni öwere. Oğlanlar amana deşkeyen ok. Ay, oy. Men öde eşiklemini ödüm ki. Men öwren ine. Sen öweli. Men öw. Ay, sen lara azajyk boyun kelterek diýmesen. Ay, o dönem bolar kenin. On maňa ýa sylyga girem de daýtdylar. Sen başgarak bir zat diýip. Nememi? Eliň näçe? Ha? Eliň näçe diýen? Jana ol men 40 aýakdan 2 tane edim ma. Yo, sen düşünmedin ha şu an. Sen eliň nomer näçe diýip soraýan, nomer. Nomer näme çykmen şu wagtda bilmän oturmam men. Sana bu dok bitirip goýjak. Ondan Bolly senem izin aýlaýan. Tämen özüm boronna daway diýip goýançam goýsaň, o hep pytyraýan. ne ettin ay? Be. Davlenýän kulwa diýär. Ha, gülýär şu. Mera sana nomer vermedi. Bermedi.
Sene mayla ve sürmeli. Ha, o adından 45 minut durlaşan. Meni yinayla 45 minut mene gepin çekmedi. Gerek olsa 50 vereceğim çıdarsın. Men onu yalan olanlardan ne? Vay sen başkalar yani. Men gitsek. Sen gitmerdin şutay. Ona için gitmem Sen men. giden o. Men gitmeli. Sen gitme lan. Men onu ya düzgünde Sen damdan. gerek olsa men akşama senden saklar şutayda şunu. Sakla men onu yal boş elmek hal kuruluştu zan on. Hey! İsteyen mi? Kolcadan ekenin o. Gördüm. Neler? Gel dost okulum. Hadi yer senden başka adam yok. Şutayda gel. Ay, bağırsan bilmen gittim. Gidip barayadım. Sen bilip bile yaşayın gel. Gel bilmem dur ustayda gel mesajlı. Kıtsın barayadım da gideyim. Ne bilirler o. Bize mustan ya. Ama bağırsan olmadı ben meyleden aylan geleyim. Sen aylanma gön şondan gönle. Böyle vay dost benim gönlüktüler yani. Aylan görme lala. Hava geçsen. Kaç şondan. Bollu. Men anla yürüdüm. Ay sen koy ver ya namushtaydan. Vay tretli işte. Yo dur sen elimi aşağı ala. Dur sen beni öyle. Men artık bat söyleyen ha. Artık baş bolon ok duruştaydı. Gel o tirana. Sen kovdan gelse. Men ne hemen? Senin duruştaydı. Men ona gidecek. Sen giden okştaydı dur. Aha tretli işte. Yo dur öldüm bile. Kovdura geç bildin değil mi? Konda seyadayla. Manglayma gelayda işte. Şutay geç. Geç değil net. Gel şutay. Bağırsan gidip barayadım da. Bana seni. Birem gel ya kaklan o gidip paraya kaklan. Bilem gidip paraya geç şutay. Men yürüyün normal. Dursana. Düşünsene şunun. Normal dur. Mena dur. O bir adayla. Olmadı gideyim ben. Bağırsan. Ne nira gidecek gelirin ya sen. Ben gitmedi. O daydan dadın aytala. Yok bağırsan doğun bilmeyenler var. Gayret edip. Bilmem dur sok kaytala diyeyim kaytala mın kakarını yetirtmedi. Dursana. Dur men. Yani bir hil var mısın da ha? Ne Bir hil var ya zaten kovar ya be. O tayda bir hil görmedin aydan lan ay. Neme? Ne mol ya? Kolcadan ekenin. Doğrudan ama. Ana. Deme. Yine buraya da ayt. Yine oraya ayttım ha bir kapar. Yo yine ayt deme kıyında atmış o. Dursana. Ya ütük bozul ya. Kolcadan ekenin. Bırak ya. Bakın. Doğrudanım. Dinle dur şu Dur tayda. şey malın la otur men git Dur yani. şu öyle düşün. Mena dur arkaya. Dur şu tayda düşün. Dur men düşün. Ya nara koz min yok seni. Öyle mi? O ne yok yani. O odan ekenin. Doğrudanım. O taydan görün değil mi? Hani berdeki. Yürek tut. Yerine çok gitti. Şeyle mi? 12 mi derdir söyle. Haylan ali. O zaman senin bari yakar düşünürsün. Elim Ha o. bıktan ya. Yok kızsan yürü. Yürüsene nereden oluyor kız? Yürü ne yürü vermez yeter. Ay. Hadi. Görürsün anlayıp görürsün ondan. Görüyorsun.